Görkezeýinmi? Ýeri. Daşda. Hany nirede? Ey, burnu açma. Abrakadabra. Açma da. Syrny açma da. Kâki açlarına bak. Oo. Aslında var ya oralar. Aslında kile degişmek var ya. Şu aýyrmaly. Men pikirimçe öz aramyzyň bolmany bilýärmi? Günde bir çaş. Ýok, günde bir çaşmakda däl o dostlar. Käbir adamlar kile goşa kele diýýär, o aslynda beýle däl o. Şony ýaly diýjek bolýan. Türkmene gowy salam bar däl o. Düşünýäňmi? Boldy. Essalamu aleýkum armada. Indi biz toýy dowam edýär. Bul adam bilen ýekeje wideom ýokdy. Şu düş görelim-de. Agam bir toý gutlap beräý. Toýlaň gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Allajan hemmämizi Hudaý ýetirsin. Myrat sen senem bir ýürekden bir tost. Men aýdaýyn. Şu şu görýän adamlaryň içinde-de uly zat bar-da. Aýratyn-da. Ine Aramda ullakan ullakan toýlar, hemem ullakan sungat bar-da. Uly abraýam bar. Hawa, uly abraýam bar. Ine, bu zatlar alnyr. Myrat, Myrat bolmasa, ullakan, ullakan akkaunt, ullakan burulma. Ýaşyna bir şu ullakan zat bar. Olam özünden uly aýaly bar. Ýedi ýaşulla bolýar. Toýuň gutly bolsun agam. Pylany şu gün işe geldim diýýär. Onuň olam gelenok diýdi, täş ýaly mirdir da. Onuň gelenok bolýan diýýär. Aý bu-da diýýär. Bol gelmedik bolsa dawaý şu arzasyny ýazsyn işden gitsin diýýär. Meň ýanyma goýberäýme diýýär. Goýberseň gowy bolmaz diýýär, bilýäňmi? Onuň sekretarym bolýar diýip gelýär. Gelende ýaňky başlyk işden boş diýip diýýär. Bulam aý bir başlygyň ýanyna girip çykaýyn diýýär da. Bolana bol. Başlygyň ýanyna girýär-de başlyk, Eý, gelme, bar, boş işden diýýär. Başlyk bolma bir aýtsam bolýamy diýýär. Bolýa aýt näme diýýär. Başlyk diýýär men geçen altynjy gün awa gitdim diýýär. Awa giden bolsaň o sen altynjy gün gitdiňmi? Odyk gün, birinji gün, ikinji gün, üçünji gün näme üçin dört güne işe çykmadyň diýýär. Başlyk geçi gaplaň aýtdy diýýär. Şony açjak bolup diýýär. Okum göçmedi diýýär. O-da geçi gaplaň kowalady menem baga çykdym diýýär. Ondan üç günläp, dört günläp bagyň üstünde boldum diýýär. Üç-dört güne bagyň üstünde bolduňmy? Hawa başlyk üç-dört güne bagyň üstünde boldum. E nähili bolup ýörsüň? Ondan üç-dört günläp aç suwsuz oturdyňmy diýýär. Ýok başlyk oglanlar gelip gitdi diýýär. Men şul aýdymymy öz mähriban oglum Habypjana bagyşlaýan. Aýdaýynmy oglum? Hawa. Näme aýdym aýdaýyn? Aýdym aýdaýyn. Näme aýtsa aýt ýöne aýdym aýt diýýärler. Gitdikmi? Sen şyplyk inipdiň ýagty jahana. Gel-le! Ogluň diňlemese, il nirden diňlejek? Size ýörite fokus görkezýän. Näme boldy? Näme boldy? Saman, saman, saman. Ha, näme? Muň asyl ady Aman, ýöne bi Aman diýip çyksam, meni elite toýa çagyrmazlar diýip, Şaman diýip çykýar bul oglan. Ha. Onda Sen Bäherdene toýa gitseň, ýa Bama toýa barsaň, Börmä toýa berseň, tamam bolýaň dos. Ýüri. Ýöne ol ýerde DJ-iň moda däldigine şükür et. Ýogsa sen ýaly oglanlary bäş däl, on bäş manat beribem çagyrardylar tamam etmek üçin. Ýüri gitdik. Onda näme, şu günki ajaýyp doglan gün agşamyzy şadyýanja, kellä geýip sowmagyňyzy tüýs ýürekden arzuw edýäs, kim aýtdyr? Rabotayem kudur. Salowmaleýkim. Hydyr kudur. Hey, gaty köp adam halanok eken bratişkeden. Seret. Şampun satýarlar ha, seni görse wapşe. Bilýäňmi, halanoklar. Darak atýarlar, halanoklar. Maşynyň öňünde otursaň, halanoklar. Tomsuň güni daşarda işläp ýörürler, halanoklar. Ondan başga kim? Sen bir ejeň bilen papak satýarlar, o görä bolmasa. Sen üýkeýäne-de sen-de bak şu 100 ýyldan gynanmalylar ha. Her saçyny darajagala-da amma ýa wapşe peýdasy ýok muňa. Aç gapyny aýdaýyn ähli zady. Şo şeýle aýdyp gör. Men gitdim ýap gapyny. Saýlap. Wah-eý. Diňe seni söýýän. Galan zady bilmen. Taýlan aýlaý diýmän. Aşaly. Oýaw, öň ýaramok. Hudaý bar. Orlada. Diňe seni söýýän. Galan zady Gel aýdymam kelle bar, sen aýtýan aýdymyň bar. Kelle şeýdip degýändir. Ey, toý, ey, ýagşy jan, o. Ýagşy ýekeje tory bar, olam gürleýän tory. Ýa durmuşda iki zada girip bilemok. Bira tora girip bilemok. Bira bol birden de oýa girip bilemok. Aý bolmasa garaža gir näme? Sen bolýan ýeriň Ýol kireýem edipdirler ýakynçylyga bir jogap tapla. Boldy aýdyberme. Geleniňden dünýä, düýnüňden dünýä. Hondur dünýäň manysy, gudrat tylla teňňede, akylla-da pul gerek, akmaga-da pul gerek. Hu-ha, hu-ha, hu-ha. Heý! Bu dünýäniň manysy, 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 keýpi-sapa şatlykda. Ýalançynyň manysy, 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 çagalaňda şowhunda. Ýekejem, ýekejem, şofýor sakla ýekejem. Sakla. Eh, Nurat barmy içiňizde? Nury kim bolýar? Nurat kim? Kim bolýar Nury atly? Nury. Kim bolýar Nury? Men Nury. Nury. Senmi Nury? Wah, gel sene be. Sene bilmedi. Ale onda Nury bolýan bolsun sen naý. Nury! Dost. Dogrudanam adyň Nurmy? Ýola ýaňkylar sokdum-laý. Sokuşym näle boldy? Bet. Seň adyň näme dost? Meň adymmy? Nury. Nury. Şu günde paýtagtymyzda toýda TikTok ýedi göze gelýän oglanlaryň biri Bäşkam bilen ine toýda gabatlaşjak görenime begendim. Hawa ýörite Mardan meş toý üçin gelipdir. Bolman ýeriň bir barmy bolsun. Ýa sen ýa şowhunyň bir barmy sen. Şyk ýaly ýeňil eklenjiň bir barmy bolsun. Ýa sen ýa studiýaň bir barmy. Sag bol sag bol. Özüň nesip bolsa maňa göreme şat bol. Daway brat. Daway döneý. Sag boluň. Ogşaşa baryp görünmäň.